Edip bolsa bir gelinci gedine sana hemme zat yer ver olup Ay oğlum duruyor. edip bolsa bolar da. Ana şu toya bidem çağırırdın da. Unutma. Yokman. Toya çağırın. Döne yattan çıkarayım Ha, o. bor. Bol ya kesinden Kemal Tapokul. Ha bor sağ olun. Gelen yerinde sağ Bor. kurgun yedi oğul. Sizden tağaman varın. Yağışı. Varın. Sağ ol oğul. Tere tap bol yaşıl. Ay kır. Bor yaşıl tağaman var. Tere tap bol yıkılay mı? Sağ ol oğul sağ ol. Asmanın manısın, dünyanın sırrın. Durnaların setrini okuyan, 70 yıllap ayrı düşen misali, çiğgli otu, kükreğimi oy koyan. Bağasını göğe qarap yatırın. Düşük edip yaş maysalı toprağı barmağa gök yuva sarap yatırın. Men dünyanın darağıtının yaprağı. Onu diyan özümi, onu diyan vada. Yaşıl tebiğata singenine gidiyen, bakı tebiğatta, bakı dünyada özümi gül, toprak maysadır öydüyen. Ha, kepçe bak, ile düştünleri. Ha, korkacak boldun ha? Güvek yerime ağıracak. Ay güvek bolya. Hani? Dur. At bağın taktın ay. Doğrudan korktun mu? Ne için korkuyun o? Beni korkunma için sen kentir gülesmeli vardın o. Giyeceği alan için sana cerime. Gitti hol, yığan otlamı çöple. Bar. Bolya. Ya bana ver. İlk sen ol, yığılan otları çöple. Son kuğuran otlardan bedev atarsın. Bolya mı? Bolya. Gittik. Yorun da. Hey azlar. Şeyle mi? Hani? Kervancan. Oh. Ya dan olsan getir kömür ödeyim. Ha yok, sen şu otları teri ver, men özüm alan merdin. Gıyırlar ağırmağında, iyisini dileri. Bağır Peğulcan, yaşını duyun olsun. Gelince seni ağam çağır ya, çaltırak üye gelsin niye? Özüm yerine geçerim. Bor Peğulcan, şu aş yerinde yeneyin ondan gider. Ağay mayıgıdır. Şu yerden işe geliyadım böyle tuğleme cayınıdığın boyu yetip var ya.
Hawa gyd, aram sapar bilen gidip görüp gelýän. 2 gatly owadan jay, millegem şeýle bir giň, mal ýatakly. Nesip bolsa bir aýdan giräýmeli derdiýerler. Tüweleme ustalarym arman ýadaman işleýärler gyd. Ağay öňlere aýda setanyna bir kısan jaý gurlardy. Inni öl tüweleme her welaýatda owalar gurulyp toýlar tutulýar. O arada teleýaýlymda gördüm. Arka dağymaz daşoguzda soň lewapdy. Täze olan açylşyna, toýlaryna gatnaşdy. Ağay öýler. Bidem gördükleri diňe ýöküdüň örenlerini öýtmesene. Özü gadak dogallanmadyň täze jaýlaryna baryp toýlaryna da gatnaşdy. Hawa, Gelneje sen gitjek, men özüm ýerine o geçerim. Begüljan, geç aýerme geç. Bolýagylar, sag bolun. Sağ ol Maýa göze. Sağ olun. Ağay Begül, elleňde gelşip durgy, bir ýeri kowluk ýal ýaman çalasyn. Ağay men ellerim kowluksa da sen dilin kowluk ýal. Näme bir zat aýtjak bolýan? Aýdy bersene. Halyňy uşgyny dokaýanyň ýüzüne düşürmüş diýerler gey. Biziň halymy diýältinem owadan niýjek bollumlary. Ağay Gülçakyn, Begüljan onsuzam perizat ýaly. Owadanlykdan aşa düşen ýok. Owadan bolsaň gowda. Owadan gyzak gidämesinler diýip sagçylar gelerde. Yaman etse. Wy Begül, araka gelen sagçylaryň habaryny aldyňyzmy? Ağay agyr leşger tutup gelip durarlar. O pormana gitmediler öde. Işık gelip näme urşup almaly bak. Kıyas ketçe bir bolýa diýdirip bilseňiz, gelin alçylap alyp gidibermelidir-de. Hakandan metek ejem ketçalygy şu özüni tutup durdy. Atam bilen eneme men tarapymda. Ağay kıyas daýym bile sona gelinejemem razy bolarlygy. Neme handaraňmy dalym? Alalan, tut ardyna. Çek. Bekrak towla. Bol towlary. Bol. Aha. Durunne. Durunne. Tut çotaydan. Tuttum. Beyler. Annos alalım onu. Towla. Bol. Durma ho. Eyvay, Ha. kim ayol? Oho. Gözüme ornaýamay wy. Şöhrat ýaly. Eýgilik buka. Han gelsin wakaly. Dinläli. Ha. Salam oglanlar. Salam. Armanda. Bar bol Şöhrat, bar bol. Bärläpsiňle. Eýgilik mi ödi? Eýgilik mi ya, eýgilik dämi? Men onu senden soraman geldim. Düşünmedim. Düşünmörsiňmi? Aňarsyn da geçýän. Şöhrat, näme diýjek bolýan? Sen meret dämi? Hawa bolamdy näme? Anany oglana dursaňyz lan. Dawa gerekkä. Meret do sen gaýrat etdi goşulmasana. Holaňyrakda dur. Bar. Kerwen dogry aýdýajygym. Gowy sen goşulma. Ýogsa, Näme ýoksa, ha? Andursana Näme? go Meret. Bi. Bar geç atak. Goşulmaýardym şunşar. Görýäňi öder sarap dura. Ýatanyň üstüne turan gelmesin diýlen boldy da. Dilini saklan. Başyň tutar diýipdirler. Düşündiňmi? Besetsene howuny Meret.
Bar geçti otur. Doğru daray. Hawa Şöhrat. Han Musmus diýmede Mustafa diýsene. Menden saňa näme gerek, ha? İkimiz dost gerek. Hawa dost. Dost olayşyňyzy. Meret. Bolýa. Eger sen şunu dost bolýan bolsaň, näme üçin sen bägul halyan diýip aýtmadyň? Näme sebäpden sen menden gizlediň? Neme der Şöhrat? Şo iýje birinji sen maňa siziň owaňyzda bägulatly gyýdy halayan diýip aýtdyň ha. Aşonda men ýok gow Şöhrat o gyýdyran men halaşan ýetem. Sen maňa görüpçilik edýärdiň. Bolmana ýydyň oglup öýkelek giderdiň. Şoň üçin men dost ara düşenne parasatly bolmalyan pähme ýerip çözgüdi bägulun özüne goýdum. Kimi halasa şonluk bor. Şoň üçin hiç zat aýtmadym men. Pehme yerenmiş. Sen meni kim duruydiyan? Dostunun halyan gyzyny elinden alyan, akılsız kara çomuk duruydiyan mı? Bağışlı kerwen. Eger sen şeýle pikir edýän bolsaň, gat ýalňyşýan dost. Men saňa düşünemok kerwen. Sen näet özüňe dözüp bildin? Şeýde öz halyan gyzyny dostum halya diýip takdire ten vermek bolarmy? Şeýde sen men hakda pikir etdiňmi? Şöhrat bu sır verse nähil worka diýip hiç pikirlenmedinmi? Sen men nähil güne sallyň? Eger men seniň o gyýdy halyanyň bilen bolsam, dostumyň söýýäni söz aýdarmydym? Ýa-da sawçylyk kakymdagyny urudarmydym? Hey dost, sen men gaty geçsiz ýagdaýda goýdyň da. Borla Şöhrat. Menden gaty görme. Bägul kiminiň aramyda hiç zat ýok. Esasy zat seň sawçylygyňyz kabul edilipdir dost. Eger aýtmanym üçin menden gaty görýän bolsaň, onda bagışla. Bagtly boluň. Kim bagtly bolmaly? Menmi? Hawa sen. Sen bagtly bol dost. Men sawçylarym bägule sen üçin söz aýtmana gitdiler ha. Ewa. Senden han oldurmaş dostum akıllı bolup çykdy. Bardat bolşal kakymdaýdan şu. Ine hakyky dostum. A men näme? Men tas bardat bulaşdyrypdym. Gaýta, kerwen sen men bagışla. Çynyňmy Şöhrat? Alaňa gerek. Garaçynım. Kakymym ejemem saňa gowunyp ýörler. Jaňa sinýdiler. Özleriniň gowy meýilleri bar. Meret, gel senem meri. Senin bağışlı men dost. Sen men bagışla. Men gatyrak gidäýdim öýden. Gownuňa degen bolsam bagışla. Be, Şöhrat. Çynyňmy? Hawola, garaçynım dost. Sen üçin sawçylyga bardylar. Özlerim razy bolupdyrlar. Eýway. Menden bir gaty görme. Kine tapma dost. Meret, meni ýükläňok gerek. Diýmek meniň iksan dostum bar eken. Indi meni iksan dostum bar. İksany, ýene gyýgyraýynmy? Men hakyky dostum bar. İşleňmi? Çayın buğda dönürýäňe. Şoň üçinem terbiga demledim. Goýup bermelen bolsa aýt. Be. Diliňe toşaba dönüpdir keýwany. Bir aýalyň dil süýjese hökmandyr diýiginiň çöpe bolmalydyr öýdi. Hani gepiňiz haqqy çyal süýndürip oturmada aýdy ber. Sawçylaň gelşine gördüm. Ay, meniň apisindim oturmady şolar.
Bir ilk öz oğullar üçün ýaly göli, asoňam kerwen üçün idiler. Ha, göwnüme ha jaýdal. Bardyň üstünden. Çomol yetişip oğlanyň oýunjagyna dönür gitdi biler. Kerwençiň mortan näme ana täjim öz biziň öýümiz tapanokmuşmy? Ya biz olar tapamdokmuşmy? Biz olar tanamdokmy? Aşgabatdan gelip bize owamyzy öwretmeliler. Be. Çiğ öde çiğ. Olan gelsi çiğ. Mena karşı şoňa. Menem garşy. Yine bir çay koy. Sen hemen kanımı kaynattın o. Ahir men aydanım olar diýdimi? Bäguljany bekki yegene berilip dilime tüy bitdi. Alay tenkem şobur hen ayt. Hey bir yegenin maýaly. İkiň birine şonu ara tokýap. Şo kele saňa gyýdy ýok. Her kim deňini gaşadyn. Şu birine jynyň düşdi, tükönmediňi tutýan da sen ketji. Boyunna siratyna, aklyna, hoşuna, edebini, ekramyna kim varmşy? Tuweleme gül ýaly gelşikli ýigit, agdan salamly. Ýuwaşa ýigit de, ýuwaşa da gün ýok bulaň derdinden. Bägulüňe şondan ynjamaz. İkisiniň hem gep alşýar çağalykdan biletdiler olar. Gepler alşýa diýdiňmi? Hawa. Bägulüň özünden sorap göre razy bolar. Anha görersin. Razy bolarmy? Hawa razy bolar. Ay onu gelsinler de gudurşuluğu. Beýdip boş käkelep ýörme. Anha da çalyň tapýan gepi. İki gedek dille ejesi. Oğullany gaýtaran sen özüňe. Kelleňde bar bolunca aklyňa ma uçupdyr sen ketji. Aýtdym aho. Ýaşullaryny öňüne salyp deňli derejeli gelsinler diýip. Ondan görübeririz. Aho. Sen men arkayn çay içmäge goýjakmy ýa ýok? Vay, ağzından muň ýar gep soňransoň dur diýseň hem durjak gel. Ene çaýyň, ana da çöregiň, mene gitdim kakasy. Bekkilere habar bereýin. Sen arkaýynça çaýyň içiber kakasy. Hey. Ulagyň haly agralayıp durýan gurt. Ya bilgeçliğinden eşitmedik bolýarmy? Men al. Ba, kerwen. Salaman gurdagy. Bay bo, kerwenjan, ölmede gitdiler ne? Bay gaçýaňa ýenim. Gurdagy buşluk okuýdym. Halkara Nevit we Gabry üniversitetine. Ay tu ölüme. Näme diýýär? Gödüň aýdyň. Sawol gurdagy, sawol. Okuw ýerdiňmi? Tamamam şeýledir. Way bolaydyr. Ha. Mene. Ýöne sen näme üçin neftagad ulgamyny saýladyň? Han sen gurruşykçy boljak diýädiňe. Netibede gurdagy. Ýigide 100.000 pul näram azyr diýilýär. Bulamur höwetden ugurlamyň biri. Bagtym tinak görüýnýdim. Ha. Özüm iň ýokary bahala bilen tinagdan geçdim. İş bitiripsiň enim. Nevit gad ýurdumyzda iň gerekli pudoklaryň biri. Ha. Alyp çykjaň anan ýan. Bu habary ejeňe bir buýşladyňmy? Ola ilki bilen ejem begenlerdiň gurdagy. Hay oňarypsyň.
Müň ýaly hoş habary telefon üstü bilen görleşmäli. Öýe gel. Lokman, Eliňem gysaly. Ha. Şokradam çağırdı, barayını ipiyordum. Sıpınım Lokman baran uğurda. Bolya garaşa sonuna kerwanjan. Bol uğurda, sağ olun, sağ oturun. Bir daha den biinjal gedýär. Gözleriňden anýan. Hanyňden gel? Ýokla, gowlukla. Hiç hilal adam ýok. Ýok, dostdan hiç tarny gildiýär näler. Anaýt, näme bolýar? Bir bölejek yerim ma, soňa enar agasyny ekäýtem diýen. Ýöne nahal niden aljagymy bilemok. Öde subtropik agaçtyr boli, biziň yerimizde boljakmy, bolmajakmy onuň bilemok. Uğruna boldun dost. Şu pikirem men özümde de ýok däldi. Enar ekçek bolsaň dost, nahaly summaryň kenaryndan almaly. O ýerde bir men ýad geldi diýen Tapar Mehmet diýen dostum var, käme gal biz oňa kakys ýatawlym diýär ýa. Ýatawlydymy? Näme diýip bu da? Baryan saknahallar taýýarlap goýar. Bilejek derdi. Hemem summurjulgasyny gördüň var. Bar. Alada diýeňem şuň ýaly bolaýda. Ýöne dost. Menem temden rady. Tuoleme işitirýän. Sağ ol dost. Dost hemişe gerekdir. Ayatda kanım, ayatda däl kanım. Öle ayan dire guman ileni doğurdur dost. Senin kerwanjan üçin men ýoklugymy bildirmän, sağçylyk edenge goňanlaryň dost. Hany getir, eliň gatayyn. Ene. Kakasy, sen näme bilen salamlaşyp dursun? Ýaňy hyýalymda Nurýat pakir gelýän şýanymy. Kerwan üçin gudaçylyga gidenim oňa aýan bolaýypdyr. Vay. Sağ bolup elimi gysdy. Gözüm açsam, sen nursun elimi gysyp. Be, toba. Dermanlaryň wagtly iç. Ýoksa men sen gözüňe nur ýagdy bolup görünüp başladym. Inne oň ýaly düşler görüp men gorkuzma gaýrat et. Oui. Ha. Al. Ýa-ni işiňden jaň etdiler. Yeri. Den soradylar. Ha. Näme çeper? Han odaklaşdyrman kerwan üçin ýene sağçylyga bararlar. Vay. Biraz araşyp ýörsin. Ýoksa galan ýa gar ýagar diýipdirler. Ola dogry. Gelenin gowalaydy. Ay hovada. Siz bir işli adamlar. Onsoň menem hem habar tutoyun. Hem aktajaklamy göröýün diýdim de gaýdy berdim. Oňarpsyň eje. Bar balam senem oýna Leylizanyň ýanyna. Olara beretişdir. Eje. Şu geleniňe görä. Şo maksada käýýetine giýe goýma. Tutane. Uy. O näme üçin gyz? Maksatsan gowa. Vay eje. Adamçylygy näme degmeýe? Gowalaýsyny.
He, yer näme bolupdyr? Bolgusuzlyk etýämi? Ya urvadar berýämi? Ya gijelerini öýe gelenok? Ya maşgalan horgamsa saklaýar? Uy, ejemi, diýen zadyň näme? Hudaý saklasyn. Onu näme? Kaçan ortaň ýanymy ihmanly. Boş bollukları şok üst oýnap oturýarlar. O keçeden geçip barýanlary, "Aha, maksat, otyrmyň" diýip olaram sowlaýar. Ejemi näşulara nahar şor bişirmem ýa-da. Gyýdym. Sen kime çekip beýle boldun? Kakan pagyryňama beýle gara söýmez häsiýeti ýokdy. Ejemiň häsiýetime näme bolupdyr goý? İýgenmäge başga zat tapman, ýanyna mihman kän gelýär diýip adamyňa iňirdäp otursaň, şondan bir häsiýet bolmy. Gelene hoş geldin, gidene hoş bargay diýerler. Monsoňam gelen mihman öz ırsygy bilen bile gelýändir gyzym. Kakan pagyryňa mihmansyz güni ýokdy. Bir de mihmana hyzmat etmekden ýadamazdyk. Şoň üçinem Hudaýa şükür. Kakan ady iýiliň dilinden nişanok. Sağ ol, ana täsdaýda. Şeýdip köprak gelseňizler, siziň aýdýan sözleriňiz gyzyla gaplaýmaly. Uy, boglany. Hidil etdi. Özüne hoslar tapyndy. Dagy näme? Ana täsdaýda mel hoslarym bolsa näme armanym bar? Sag bol oglum. Gadyr gaýyn bilen giýewdidir diýilen eşitmänmidin? Şonu neýsene? Borla sen ýeňdiň. Mene mäteň mihmanlaryňa hyzmat etmekden ýadamajak bolar. Ene muny başga gep gyýdym. Şeýle bolarlar. Ertirem men bilen bile owa gideli. Kerwenzana godaçylyga baraly. Däpde sur boýunça ýene bir sapar barmasak bolmaz. Näçip bolsa gideleje. Dogry diýäňiz daýda. Çağalary men özüm sereder. Jeren senem arkaýyny diber. Hiç sadalat etme. Bor maksat. Yok öyle gün alsan bolacak görýär mi? Oğlulur. Ymhara akbenkiniz. Başka gerekli adamı var mı? Yok, bollu. Koca işleyen o. Näme? Diydiler. Hayda. Tayların nädeli? Ene şunu gowy teki çıkarsan hemme zat tutýar bolýar. Men sana ilmi Ho. Derkel. Nämçin akmana da gara ota da atypdyrlar. Goçmurat ya gara batır diýmediler-ka? Qarga öz balasyny appagym diýermiş kiçikke. O belki ağır akmırat akım bolamasınlar. Uy, ýoksa da. Ulu başlyň ogly, kiçi baş öýlenýär. Toy diýmedin ha? Ho, ullun toy bol. Hey. Ha, kimin toy var diýäňiz o? Ullun toy bolýar. Näme toyu? Haçan, şunuňmy? Ho, Haçan etmeli şu toyu. Haçan bolýar. İne hakik akrada oldun ay. Haydaýyn ho, toy haçan. Nirede toy? Haýsy toy mekanına? Akmırada. Barı bir sen şu toya barı bilmeýär. Sen şu nowatçy işlemeli bolýan agam. Ey Mukam. Sen aýtsana, näçede haçan nirede şu toy? Ay mera bilmedim ay kiçikke haçan. Aho, heni sähede manmandy. Ýöne bakym borjokmuş. Bize toy bolsa bolýar dost. Aýdan kim alsa şol alsın. Başla. Daynanan aýdan. Akmırada sen gidip ýuwup gelsene. Bar. İşten olýaňy da? İşte. Arman işten gidip barýan. Ýogsa men size o tam toýuna durdum bolýar. Hey, gara oğullar.
Qaramrada. Näme? Uy, Aqmurada. Bar qowsy yuňup gelsene. Qarga döz bagasına appaqsan dipdire. Barakmana da yuğuna. Barada. Gel ver gydym, gel ver. Maya koydum. Çağırak pamığı. Salam yenge. Salam. Gel geç. Qoğum yaxdayla. Hay. Görýän öz ata söýdünäkler gelse edibersin. Bizimkiler gelse göli bir çaýnak çaýam gaty bilen demledi bilmersin. Inhada edip ahyryny esjek gepin. Öýdüňe awray delmi? Sen gydyňa sawçylar geljek bolup dura. Ya, iki barmagyň burnuňa sokup oturuverjekmi? He? Yaxşylygam yaraşanok bulara. Ketjela kamyl güne yatyp almadyň sen. Yeri. Hani ýat sowukla berik. Ondan ketjägiyle ka ýetberme. Birden ketjeligimi tutaýsam, sen ata töýüňden gelenler iki barmaklaryny burnuna sokup gaýdy bermesinler. Vay. Al, çay iç. Ne? Bakıp durarsa. Kän evlenler. Salam elik. Geller gurgunmu soňuz? Şükür Hudaýa. Annateç. Sağlyk amanlyk mydyr? Uy, aman sultanlygyn siz midiňler? Hawa. Özüňizem gowmy? Hawa. Bilemen ha, Begümratjan üçin gudurlary Begüljana tez aýdaja geliveriň diýen soňlar gelişimiz şu. Şeýlemi? Hawa annateç. Olsun. Sağ bol. Siz näme toýadagy barýamydyňyz? Hawa. Bizem şu ýerde bir ýerik barp gaýdyk. Ay, kewani. He? Walli edip kän gurlaýaňa ýör garaşdyp goýduň ay ýör. Bolýar sağ bolun. Agay, näme deli? Ýör jara gaýdaly, durmaly beýdip. Ýöre gaýdaly. Hawa. Ýürüň. Ýürüň. Öýe gidelim. Borla jara alat etme. Kerwenjana gyýylan. Seresini alar. Dünýäň diýeri bägilde. Bu nähil bollugy? Özlere gelberiň diýip innen başga biriniň sözüni alýarlar. Bir hila bolly bize düşünmedik. Nesibe turgonşy. Gyzyň ýetişde mümkünçi geler. Nesibeli göterer diýipdirler. Nesibe işidir. Ola dogry welin, ýöne bir hilraga bolly. Bir hilisi bolmaz. Elimizi gowşuryp oturmarys. Dannan gyz ýarsyz galar diýipdirler. Danna bersin. Bizem şoň edip oturmaz. Näme gyp? Begülüň özü kerwany halaýan aýdyp bilmedimki. Ola gyp. Şeýledir-de. Begül çağda günä ýokla. Bu ýerde başga bir gep bar. Han sabr edeliň. Ejemay, ketçalyk hakymdanam geçirdi. Şo bekke çykan diýip ýerde dur. Dogon bilen guda boldum, dogonlukdan juda boldum ama diýipdirler. Düşünmedim. Wah, maýa gödür, görnüp duran zada. Begülüň bekke çykany halamýandan senem bilýän, herkesem bilýär. Barly şonsoňam ýyzyna gaýdyp gelse. Ejem bilen daýdam bir-birine görür. Şeýdem dogon-dogondan aýra düşerdi. Käşke olar bir-birini halaýan bolsa, onda başga gep. Begül işden gelen soň, ejem bilen özüm urlaş görjegime diýipdi. Ejem mi Begül dinlejek?
Ay, qows men başga toga gideyinne. Tuvaleme buyur hatılan bol boldu. On tamam kıyas. Kaka, başka gerek zatınız var mı? Yok oğlum, gerek zatımız olsa özümüz aytarız. O beyle kimi ihmaller ama iyidine olup gittiler. Kim gıydı? Ah hey o Nuriye diyen başkalatı anna teştağı. Yanaklar tanımadım. Eller saçaklı, şiörük birinin kevar yasa deydiler. Birinin kadar değerli bize geliyen ekenler. Sonra iyidine olup kaçtılar. Aynı hemen ihmalleri yetirirken diyenlerdi. Cuma, bar işin bilen ol. Bana edek gelinle bar işin bilen bol ayadı. Cuma. Akıllı bol. Ya. Bağışla Meli ağa. Sözün ömme öyleydik. Hova kıyas bile önkü karındaşlığı hadım berkire elli kararı gellikti. Yitigimizi gözlep kaydı verdik sizinke. Bir kara, bermedin yüzü kara deyiptirler. Ön sizi vardınız. İndemin haberi geldik. Çalsıklı semse debi. Havada. Ahtacağımız Berdim Zatçanın elinde hüneri var. Aliyan suratları gazette de çıkıp dur. Toy tomoy bolsa da üstü kızıl el. Kazançlı, edenli. Havva, Bekcan Bägülcanın adını çağalığından dilinden düşürür. Bizim doğulun yılımızım, ayımızım, günümüzüm. Hatta adımızın birinci baş harpı bıdan başlaya diye. Havva! Bir albom tutuptur. İçinen Bägülün suratından tutuşturlurdur. Ay sen etmeye vereyim. İnni oğlu örecek bolsaňam, kız çıkaracak bolsaňam olon önüne salat almalı. Kimi saylasa şolum kanun bolýa. Ay, oğul kıydı salat almak öňdönem badyla Meli ağa. Bizim ahtacağımızın saylap seçen sizin kıydınız da. Bolar ettiğinde kalın beyleki deyip sana düzcegim olup oturman. Özümüz ağır baş edip getirer. Toy şaymıdan dövülüğü hiç kiminkiden kim olmaz. Tıyla serpayında mullun kiçiğinde hemen de yeteriyal eder. Yedil kepterlerin sürüsü uçurulan yal gövünüşümüz ağlasmanını sürür doğanım sana. Bägül canım gövhörü atırar. Hova sana can. Gülüp gelip gülüp gider inşallah. Hova. Doğancığım sana. Özümüz gurlap size mayam vermedik. Noğuz sizindir. Ay bizim näme? Eşitdik. Gelen yerinizde sağ bolun. Geňeşeriz, maslahatlaşarız. Uzağa çektirmänem jogabymyzy aytarys. İki taraplayın alalaşıp toy tutulsa ona yetesi näme? Toy uludan tutars. Türkmenin toyu näçe ulu bolsa şonça da gowurlýa. Ay hogola. Toya yetes zat bamy. Elbette. Onna endille, mendille, gurlu verin, düzlü verin, toydan yetirdin. Amin. Uy, hani bir yoksa da dur dağa bilen biybece görünmediler. Arçmana deyince mana gittiler yaşlar. Hay tuvelim hova deyince malmalla. Ha hova. Olur ama bu nerte gelmeli öyle. Ha şeyle mi? Bolu bilye. Deyince malmalı. Han onunla ruhsat bolsa turolu. İyirmediğinden malgara da seyretmeli. Ha, bor Meli ağa. Bolya sağ ol, Bolya sağ ol. Doğru, sağ oturun onunla. Ha, siz hem sağmanların Meli ağa. Yorun han size uğradayım ben. Bolya kıydım. Bolya sağ ol, sağ marmarım.
Neme? Qıydım, Mayacan. Ertir ikimi şähere gidip oduk buduk alıp geleli. Dayda, ertimeni başga bada üçe. Bilerek edäýin. Bu şeydem ola hatam gowy. Biziň ikimizin aramyzda bir terjümeçi gerek. Şonda bolýanda. Şeylemi? Batym gelnejelem bolar. Howa nesip bolsa. Ana şonda hat dil maşly köpräk etmeli bar. Bolar. Hey nur ýagdy. Sen gideliň meri bir näçe ýyl geçdi. Edil dünýäli. Işykdan girip ana täç otyrmyň diýenim. Häzirim bir ýerlerden çykaýjak ýalsyn. Wah. Sen barlygynda maňa bu aladalar galarmy diýsene. Derrew çöderdim. Hany bir maslahat berdi. Düşümde ha men sen ýanyndadyr niýetim. Beýdiýsem maňa ejizleýän rütme. Ýöne sensiz ýalňyz men. Şükür. Qyýdyňdan aktyjaklaň bar. Ogluň ýetişdi. Okuwa girdi. Diňe bir haladam galdy. Kerwen janam bir öýlüşiklesem armanym ýok. Sen bolan bolsaň bu zatlar maňa ýetermidi? Derrew çöderdiň öli. Arman. Hey bolýada. Ece? Ece näme bolýar? Aglaýanmy? Ýokla bala. Ya yaraň okmy? Men gowulagydım. Uy, Ejemi. Aglama Ece. Vay, yerin göğün direw begulmagy? Wahy. Kerwen jana nesip bolsa saýlap seçip gowsundan gowy, owadan alar. Nesip bolsa alad etmeje jan. Bolýagydım. Alad etme. Uy, Ece. Ayça daýdan bilen çemen elnejem elýän ýaly. Ha. Uy bara wyrgydım. Olar garşar. Bolýa. Vay Ayça daýda gowumsyňyz. Aman taglyqmy. Arçman illerim gurgunmy. Hudaýa şükür. Gelin geçin. Gowumsyň çemen elnejen elýär daýlaňyz. Gowy. Ayça. Gele wöriňde geçe wöri. Şu ýerde otursaňam bolýar. Otursaňyzmy? Şu wöri. Şeýdip gelip durmaly. Özüňem gowumy. Akçaklaryňam sagurgun getip görmey. Şükür Hudaýa Ayça. Şükür Hudaýa. Çemenjan, sen nähili? Gurgun getip görmüň? Sizden habar tutoyun hemem Şöhratjana gelellik gözläýinip geldim. He. Gurt kakam araky gudaçylykdan soň hawa hemme dady çiğ edýäňiz diýdi. He. 7 ölçep bir kesmellik käýdi. Şeýlemi? Siz näetdiňiz? Soň bardyňyzmy? Aýynny olar. Sonaň aýallygyny ogulla bilen guda bolup berler. Uy, toba. Hani olar size geliberiň diýmedilermi näme? Diýdilerle. Diýenlerine näme? Gyýz olaňkyda. Uy, ola şeýledir o. Uy, bu nähili beýle bolýagy? Men muny bardygym çeper gelnejem bilen gurt kakama aýtjak. Uy, aýdaýyn deňde bir zat ýadyma düşdi. Sen Şöhratçygyma gelinlik göllek geldim diýdiňmi? Howa. Onu dinle. Hol arada geleniňizde, howlymyzda surat alyp beren oglan bar da. Ana şoň ak pamyk diýen gyýy jigiti bar. Özüm asylly owadan elinim dürdökülýänmiş. Ejesi oğullu qaqady hemra elektrik geleni gaýtaryp oturanmış. Öwren diýseňiz öwreneýin. Öwren aýtça, öwren. Man öwren aýça daýda. Bolýa. Kimin gurrun ne diýäňiz gaýy? Ine çaýdyrdım. Hemra elektrigiňi ak pamygyňla. Uy, gyýdym, ýoksa da sen oğullaň ýanyna tikin çatyn üçin gatnap ýördiň. Sen onu tanamady. Ak pamykmy? Howa, towiz. Men onu Kerwen jan üçin gözüne tutup ýördüm golin. Özüňizde begullyp bir zat tapdyňyz. Jerenjan, goýa wyrgydim. Indi bir biz goşulmaly. Şolaram nira barsak bar diýip onuň çemen gelnejem öýkeläýmesin. Ola maşeýledir oly. Uy, Ece, şo gyz görjek bolsaňyz telefonda surat amma. Ana, görküzde onu. Häzir. Telefon malaýyn. Ayça daýda teret. Ine, diýdime? Aýally. Vay, tanymyňmy? Teret gyýdym. Vay, owadan. Gowja gerek. Tüýs Şöhratjana münasip gyýdy eken. Elinden hem dürdökülýär. Häsiýetem, ýüregim şuň ýaly owadan. Bolar.
Uy, şunu men telefonuma geçirip bersin. Getirçe men elece getirme. Şulu işi bana tapşırın. Men şerik de oynayalığı değil. Wah, şeyden ayçıdaydı. Ne? Ceren can bilyen. Gayrat edarçı. Tüweli. Hudaya şükür. Baran yerimizden boş kaydan yerimiz yoktur.